yanlış düşünem olar mısın? Kemine Yok, tuğuşacan et? girer. Başladı. Girer eýen başladık biz. Siz Başlayıverin. demäňizi şoňa öwrenemedin. Assalamu alaikum hormatly watandaşlar. Tapara Tuğçe Doğan, Ola Çarevna, Gawher Jigimiz, Fatma Doğan, Kemine nimiz hemmäňize salam. Salam, salam. Salam. Hemmäňize eziz ildeşler, size de salam. Ve aleyküm selam. Aleyküm salam hemenize, vatandaşlar size de salam. Onu bugünkü gepleşigimizi gyzarlarymyzyň haýşy boýunça şol ýanky Türkmenistanyna iş alyp barýan Hytaý kompaniýalary, onu soňam Hytaý Halk Respublikasyna Uygur musulmanlarynyň durmuşy we şu meseleň töwereginde bolup geçjekde esasy söhbetdeşlik. Şu barada gyzlar siz näme aýdyp biljek? Öyle çağrını bir keçirden başlar. Ya başlayın onu. Ne görüşümüz yalı Xitay devleti, şu Xitay Respublikası Uygurlar, şehirde Uygurlar yaşayadı Xitay Respublikasında Demirgazyk bölügünde. Ondan şolar yani musulman Uygurlar musulman bolan üçin bular günümel genotsit edýän ekenler. Hatam soňky döwürlerde ýagdaýlary has agyrlaşypdyr. Ene adyr Tuğçe Doğan idini dowam etdirir. Ondan biz ýene de gerekligine dowam ederiz. Salam aziz vatandaşlar. Şimdi biz Kitay firmalar açıldı Türkmenistan'da. Bunlar hakkında konuşmak istiyorduk. Ayallarımız çalışıyor orada. Bizim yani yaşlarımız var ama nedense bizim yaşlarımıza yani spesyalistler çıkartmıyorlar. Kitay firmalardan gelip Kitaylar işleye. Neme için bizim yaşlarımıza iş verilmiyor orada. Yani iş verilse de az aylık veriliyor. Başka näme bolup geçse, başka näme informasiýa bar otaydy? Tuğçe Doğan. Kitay firmalarda çalışan ayallar şu anda yani obalar, Kitay obalar yapılıyormuş şu anda. Öyler, Kitayların öyleri var. Çağala bizim ayallarımız çağalar da oluyormuş yani Kitay firmalardan çalışan Kitaylardan çağaları oluyormuş. Bunları duyduk biz. Şu taýda bana söz verseniz giriş ederli. Bor, aýdyp ötdemi? Sada dil bilen düşündirecek olayım. Indi şu taýda Hytaýyň Türkmenistandaky orny, täsiri gowmy, gowy dälmi? Şonu tartışmak ve başka bir misallary getirmek Türkmenistanyň daşynda. Hytaýyň başka bir milletlere berýän ziyanlary. Şonu dile getirmek isleýäs. Ve Türkmenistan'da bular nähili işleýär? Birinciden firma gurýarlar. Häzir 21-nji asyrdaky ekspansiýa ýara bilen, goşun bilen däl de has köp bilim bilen ýa-da investisiýa bilen bolýar. Hytaýyň ýagdaýynda esasanem. Şu Hytaý Türkmenistana gatyly investisiýalar edýär. Ve häzir şu ýyl meselem iň esasanem diňe Hytaý firmalary agyrlykly investisiýa edýär we pul gazanýar. İslam zarynam edip bilýärmiş ýani. Diýmek ýokarky nemeler bilen hökümet gatlawy bilen arasy gowy bolmaly. Ve bu Türkmenistanyň içinden gelýän öz watandaşlarymyzyň beren habarlaryna görä bu. Diňe şolar häzir iň arkaýyn hereket edip bilýän firmalar diýip aýdýar, Hytaý firmalar diýär. Ya şunun täsiri, häzir şu watlykça şunun ýaly, ýöne dowamında näme bolup biler. Ýene Täjikistan meselesi var. 1% ýerini beren bolmaly, ýalňyş bilmeýän bolsam. Garzyny üzüp bilmän. Şoňa meňze ýani toprak alma ýa-da Russiýada Khabarovsk oblastynyň meselesi var. O taýda da. Şoňa meňze ýagdaýlar
bizim başımıza adam geliplerse bizim sanımız ilat sanı gata az. Hatta hazır Uygurlu meselesine gireriz. Uygur'da şu Doğu Türkistan deyip aydalar. Gündoğu Türkistan oluyor. Şu tayda nämeler ediyorlar? 20 milyon halk olmalı eğer yanlış bilmiyorsam. Şol halka näil zulümler ediyorlar. Olar ediyen olsalar bize dem edip bilermi diyen ýaly sorular. Söz kim almak isteyen olsa öyle çağırıyor mu? Geçen yankı şol edilen zulümlerden adamlar Uygurların käbiri kaçıp çıkıp kaytmak müyesser edipdir de. Şol kim kaçıp çıkıp kaydı bilen bolsa şolar eýem gorkman öňe çıkıp telewizionyalerde interview berip başlapdyrlar. Hem bu barada giňişlerin aýdýarlar, daşarurtlarda, guromalarda da eýem agdalyp başlapdyr. Şolaryň çykgynsyz agyr ýagdaýy barada. Şol Hytaý milletiniň edýän zulümleri barada. Eger şol bolýan bolsa soň biz linklerini goýarys, halkymy girip görür. Olar öz dilleri bilen, öz agdylary bilen şu Türkiýe gaçyp gelen ýagny bozgunlar şolar gurrun berýärdi. Inni uly ýaşly erkeklere günäli barny türmäge basýan ekenler. Aýal maşgalalarym şolar ýaly we başga işlerde de ulanýan ekenler. Birem şu muht işlemek gul hökmünde bulary saklap muht işledýän ekenler. Muht işçi hökmünde. Şo maska ýasamakmy, beýleki zatlar ýasamakmy, galan hemme ekspertiz edilýän haritlarynyň hemmesini şol Uygurlaryň hemmesini biljekler. Ýöne köp sanly milyon tonnalap şolar önürýän eken, aýlyksyz, günlüksiz işledýän ekenler. Onuň gitdigiçe şol saklanýan türmeleň sany köpelýän eken. Bular gizlin ýagdaýda saklanýan eken, şo türmeler gizlin, hiç daşarurtlary ýeredilmeýär, türmeleň näçe sanynyň näçedigi, näçe ornlukdygy, ýöne buny satellit arkaly, Sputnik arkaly görüp ýerlap bilýän ekenler. Şo ýerde hakykatdan hem türmeleriň bardygyny. Onuň ýetim ýanky galan çağalar we ýerine galyan çağalaryň hemmesini Hytaý dilini öwredip, bularyň özüniň musulmanlygyny ýatlaryndan çykarmak üçin gije günni beýnisine guýýan ekenler. Şol siz ýagny Hytaý döwletiniň, Hytaý Respublikasynyň prezidentine çokunmak, şoňa tarap öwüp aýdym aýtmak, bizim Türkmenistandaky bolýan zatlar ýaly, şo zatlar gaýtadýan ekenler. Oň üstesine de ýagny her maşgalada häzir bir erkek goýan ekenler, her maşgalada. Oňdaşyndan hem bu näme anlatýar? Bu Uygur milletiniň gaýdyp çağa dowmasyn diýen manyny anlatýar. Üstesine de bulara şol namaz okuyanlary, başı yapılgy aýallary has zulüm has görýän, şolar has zulüm görýän ekenler-de. Şol sebäplen kellesi ýalykly ýapyk bolsa, günü türmäge gidýän ekeni, oň sebäbini düşünýän oklaram diýe. Şol bir gazap aýal maşgala söwda gatnaýan ekeni Hytaý bilen aralykda şoň berýän interwýusyny 1,5 ýyl oturypdyrda. 1,5 ýyl del, bir 16 aý türmede oturdum diye, eli ayaklarından zırlı 5 kilo diye zınjyryň özü. Ödem diye zınjyr gysga bolansaň her kim egilip diye şeýle egilip has neme şol arkasy küý körüp gider ýaly zınjyryň gysga diýen ekenler. Ondan şo ýatan ýyly büküler ýaly. Hawa. Şol diňe şo ýüzüni galdyryp şol ofiseriň ýüzüne seretsen gutort diye şoň taýagy ýen diye. Ondan şo şulatlar barada soňky döwür men kän görüp başladym-da şo YouTube'larda zatda ýazylýan zatlar ismilerde, sosial medialarda ýazylýan şol Uygurlar hakyny, şolaryň çekýän ijirler hakyny
Menen uzalda oturmayın, son linklerini koyarsan özler görüp biler halkın. Olar sağ olun, ol şahirimde. Indi kim aytıp biljek bu mesele barada? Men alayın söz hakkı. Bor Gowhar, aýdy ber. Oygo Çarybynň aýdýan zatlarynyň soňuna çyny goşulýan we üstüne de goşulmaýar. Yalan informasiýadyr diýip oýlaýarlar, emma ýok, yalan informasiýa däl. Bu zatlary Uýgur türkleri barada aýdyp geçendiň sebäbim biziň soňumuz şu boljakmy? Türkmenleriň soňuny şuňa etjek bolýarlarmy? Biz şoň üçin Uýgur türkleri bugünkü temamyzda el aldyk we gynansak da bütün aýdylýan zatlar dogry adı var, emma bun görülmeýän ýatan hatam garaňlyk taraplar hatamken. Her bir öýü bir erkek yerleşdirilýär we men bu taýda Uýgurlar bilen tanışdym. Finlandiýa gelen wagtym mülteci bolup geldim. Uýgur türkleri mülteci bolup Finlandiýada gelýän Uýgur türkleri gatken. Ondan gürleşip da dedenmizde şo bolup geçen wakalary aýtyp berýärler. Her öýe bir erkek. Bir zaman ustaýda düşünürmek gerek, şol Uýgur türkmenleri ýa türkleri Finlandiýa syýasy gaçyk ýa bozgun bolup gelýärler diýip. Gaçak bolup gelýärler. Şo bozgun gaçak şo bolýar da syýasy tarap. Hawa. Siyasi tarapdan ve Halmyra da o taýda doňduň ganyny içirýärler ekeni, doňduň etini ýidirýärler ekeni. Her bir öýe erkek yerleşdirilýär eken. Ondan hakykatan şo mut işledilýän nemeler hakyky we gyýdlaram gaçyryp, zulüm edip soňdan öldürýärler ekeni. Şonam men üstüne goşaýyn diýdim. Diýjek bolýanym biziň soňumuz şuňa gidip barýarmy? Olarda şeýle çykaranoklar, bizem çykaranoklar. Olara pasport berilen ýagdaýynda da 1 ýyllyk edip berilýär. Bize de indi 1 ýyla geçirildi. Emma indi bize onan berenoklar 45 ýaşdan soň berilýär diýilýär. We şu wagt şäherjide Lewak welaýatynda Hytaýlar yerleşdirip başlatdyrlar. Gatky ýnandyrjy ýagdaý. Başka bir söz alaýtyn, ýygyň dowam edäýtin, men näme de oturmaýyn. Men hem şu sizin diýenlerinize goşulasym geldi. Lebap welaýaty diýenimiz üçin men hem şu Türkmenistandaky bolan zatlary biraz bellerim bar da şurada bellesim gelýär. Doğrudan ham bu Kitaýçylary biziň döwletimizde, biziň ýurdumuzda yerleşdirdiler. Ýalňyş bolsam, bular gelende biziň ýurdumuzda 10 ýyl bolandyr. Lebap welaýatynda. Fatma Hanım, ve maglumatları gördünüz bilýänizmi ýa aýdan adamlardan eşitdiňizmi? Aýdan adamlardan eşitdim. Köp ama. Köp. İşläp ýöreller. 10 ýyla bolandyr. Köprek bolan bolmasa. Şu güne çelli şolar işläp ýöreller şu Lebap welaýatynda. Ýalňyşmasam şolaryň ýaşaýan ýeri hem belli. Arap etrafından Aňyra çykanda Samandape diýen ýeri var. Şu yerlerde şolaryň özüniň yeri varmış diýip eşitdik biz. Şuňaňyzmy? Şu Kitaýçylar biziň şu ýurdumuzda eýeleýän 10 ýyldan hem köprek boldy oňa. Endi bugünkü günlükde hatta mekteplerde de şu Kitay dillerini goşupdyrlar, sapaklar. Olam 4-nji, 5-nji klassdan başlanýar. Sapak. Kitay dilinde. Şuňaňyzmy? Biziň döwletimizi özleri, öz eli bilen oňa çedip eline berdiler bu Kitaýçylary. Bilem ýok biziň döwletimiziň soňu näme boljak, halkymyzyň soňu näme boljak. Ol ýerde ýaman köp diýip eşitdim, firmalary var diýip eşitdim. Ama ol firmalar köpüsi yapılan ýöne şeýerde şol Kitaýçylar yerleşdi. Kökem uran 10 ýyl boldy ýama. Köprek bolan bolsa men ýadymda ýok da dawno ol gep görüňler bolýardy. Ama meniň düşünjem boýunça şolar şu ýerde köklediler, köküni urdular. Gyzlarymyzdan bellep geçti. Şu ýerde gelirler, ýaş gyzlar durmuşa çykypdyr diýip. Şolaram hakyky ama. Şo zatlaram bizem eşitdik.
Yöne bir zady belleşin gelýär da ular orada 10 ýyldan bäri ýaşap ýören bolsa siz pikir edin näme bolup oturan Türkmenistanyň içinde. Näme boldy şol? Lebap welaýatyny näme şetdiler? Satdylarmy? Näme şetdiler? Men düşünüp bilem ýok ýöne. Ama ular şu ýerde ýaşap ýörerler. Pek urallar. Şol ýalňyşmasam şu ýeriň ady Samandepe bolmaly. Doğru, Samandepe. Dogrymy? Doğru. Indi şu ýyl men ýöne men şu ýyl eşitdim. Indi mekteplerde hem şolaryň diline sapaklar goşupdyrlar. Sapak goşulan. Çağlar 4-nji klassdan ýalňyşmasam 5-nji klassdan şolar şu Kitay dilini ukap başlapdyrlar. Şu taýda bir maglumat berip geçeýinmi? Samandepe diýilende Muhammed Toğrul Bey ýazýarlar, welaýatynyň Samandepe'de men gulluk etdim diýär. Müň sany Hytaý bar diýär. Hytaýly bar diýen manyda ýazylmaly bolmaly. Şunun gal maglumat bar. Sen aýt watandaşlar şu göne efir näme sorulary bar bolsa şu temadan ýazsylar, so jogaplara mar bolsa okap aýdy berken men. Şunam aýdyp geçeýin bu taýda Göwher Doğanymyz we Fatma Doğanymyz görünmeýär ýöne sesi gelýändir. Olaram bardır, habarımız olsun, olaram kamerası. Ben görünýänmi kemine? Owa sizinki görünýär. Gülloganam gelipdir, salam Güllogan. Sagyrmy otun? Hemeňiz, şükür Salam, salam efir gidip durandyr Güllogan. Bilýän. Soralarınız ar bolsa da şoňa değişli. Hytaý meselesi, Hytaýyň täsiri näme bolar? Gow bolan diýenem ýazypdylar, erwet bolar diýenem ýazypdylar hökmen suratda. Bu hemmani alayınmı şu yerde kemine? Men alıp barýan aýdyp berin Güllogan. Biz garak mazmuny aýtsaňyz hemme kişi aýdar ýal. Soňundan saparaga da aýtmaly. Menem aýtmam bu mesele. Kitaylaryň şu Farapda yerleşeni bar da gürüň edýäňiz. Men özüm liçna maňa interesno boldy da şu taýyk. Ýöne o ýere her kim baryp bilen o. Şu Kitaylaryň tutan yerleri var. O yere отдельно post koyupdur. Milisiýa postu var. Ondan bir tanış üstü bilen näme edip prosta maňa interesno da halkymyz şu taýda 15 gün işläp 15 gün öýde bolup dollar bilen pul töleýärler. Bizim öz şu köplenjem şu Pristin Farawyň Lewawyň adamlar var da şu taýda işläp ýören. Soň şu bir tanışyň üstü bilen şu nämeň içine girdim. Onda abet wagtynda girdim. O çöl yağlı yerde onun içine edil nähili cennet edäýetdir bular. Şun giden ullakan parniklar var. Bir parniň içi agurçy. Men yanvar bilen fevral aýynyň arasynda girdim o taýyk. Ýöne işläp ýören özümiziň olan gyzlarymyz, adamlarymız bar şu taýda işläp ýören. Otlaryny alyp ýören kiçijik häli ösmedik. Ösüp duran adjyny, häli kiçijik izinden yetişip duran nämelerem var. Agurçy, pomidor, bir tarafa girsen giden bir gül, şu özümüzün roza güllerimiz de, şolary satıp bazarda pullap bilýär şolar. Şu wagty yaman gymada gidýär güller. Pomidor agursam şoň ýaly sveje kapustan var. Hemme zat var şu yerde. Men girip yarım saat prosta maňa wagt berdiler da şu maşynda yetişip bilmedim hemme ýerini görüp. Şuňaly oňa dedip oňarıp alypdyrlar. Adjyny gördüm küçücük çağalar böküp ýör şu taýda. Eýem bizim ayal gyzlarymyz bilen öýlenip şu çağalara alypdyr olary. 2-3 ýaşlarynda böküşüp ýören, gözleri näme duran, çekilip duran şu belli şu süýnligini Kitaylaryň çağasylygy ýöne ayallary Kitaydan gelende şu bizim gyzlarymyza öýlenip şolar şu çağalar etdiler. Şu menem şonu goşaýyn diýdim arada öz gözüm bilen gören zatym. Sağ bolun Güllogan. Hani saparaga sen bir zatlar aýtjak mesele bardy. Näme bir Türkmeniň bir Türkmen döwletiniň görediýän bir siýasatynda baştan şu daşary urtlar gelip başlandan bäri
katı ulu yalnız tiyatat bada. Türkmen yerli işgärleri, daşary ýurt firmalary işe alanna aýlygyna ad berýärler. Ödem Niýazow döwründe özi haýyş edýän bolmaly. Şunçaýdyň o garnyň oýsa eýetini neper diýdirýärler-de. Ýöne bu zatlaryň hemmejesi gaty ýalňyşdyr, tersine bolmaly. Ýanky bir sagatlyk stavkaň bagasy bolmalydyr. $20 $15 $50 onu döwlet ketgitleýändir. Şondan aşak işe alınan adama tölemek gadagandır deyip şonlara kanun vardır dünýede hem ýerde şeýdi işleýändirler. Den ol nähile öz halkyny hem öz puluny, sen pulun ol. Sen berýän. Türkmen berýär puluny. Şo taýda bir firma işleýän bolsa daşyndan Türkmenistana ýeke köpük buğuna çenli investisiýa gelen ýeri ýok. Gelýänem bolsa ýalan ýol bilen aýlanyp gelendir. Bir at edip gadanandır, üstüne este bagasyny goýup, şo pul şo taýda galdyryp şeýdip neme diýerler-de. Ýöne sen işgäriň aýlygy şolonkudan ýokary bolmalydyr. Ne dünýäň hemme ýerinde ýöredilýän praktikadyr. Yani halkyna hormatdyr bu birinciden. Daşary ýurtlyň nemesini ganyna. O sen ol daşary ýurtly firmalar, işgärler sen öz halkyňdan bir bastançak ýokarda nähile tutup bilersiň sen. Sizin näme düşünje, bu döwlet düşünjesi nähile düşünje. Men şu zada gaty näme diýen, nabat edýän. Şunu kän agdan oklar, diýen oklar bolun şu aşaňçy da tümgelýär-de. Ya bu wagt Kytaý wadary gurrun edip örtüňiz bolun beýleki firmalar, beýleki ýurtlaryň nemelerinde de şonalakdyr. Öz işgäriň öz ýurdundan gulýalak. Näme aňla diýip. Men demem şu meselede şu ondan şu Kytaý meselesinde Kytaýyň strategiýasy bellidir dünýede. Olu tanam hemme kişi bellidir. 1 milyar 400 milyonlar geçip. Bulun aklam beyleklenkiden ütköşüktür. Uduyun neme seyredýändirler, distansiýa seyredýändirler, 100 ýyl, 50 ýyllyk nemeleri vardır. Türkmenistan elden gidýär. Yani şular ýalak häsiýetli hökümetler bolun ýerde onlara beýle elin şeýderi ýalak edip ýok alyp bilýärler-de, alarlaram. Sebäbi Türkmeniň nemesinde bir türlük döwlet akly ýok-da. Türkmen halkam ünsüni başga zada dargydýar-da. Birinciden elinäki döwleti taklap biler ýalak akly bolmady-da. Milletin, halkın, ben o döwlet barada gurrun, hökümet barada gurrun edem. Halkın aklı olmadı, yetmedi şoňa. Şu döwlet şeýle dargyya halkyň ýagdaýy näşular ýalak bolýar diýen düşünje başlanmady, şoňa akly yetmedi. Inni yetmedik akıl şu döwleti dikelçek bolup akıl toplap biler diýilen soňra orta çykýandyr elimde ama. Ne şonu Türkmen özüne berip görmelidir. Şu wagt biz yani döwletiň ulu problemleri barada gurrun etmek yerine başka zatlar, düýünden başka zatlar, birimiz bilen ya da iki tane samsyk diktator aýyrjak bolup demedip o bar ünsümüz, akylymyz, zamanymız çoňa gidýär-de. O ýurt düzetmeli, ya neme problemleri çözmeli diýilen meselelerden gitdiňçe uzaklaşýar-da. Birine wedipe gerekmişin, birine awra gerekmişin, birine pul gerekmişin. Döwlete kim teretçi onu? Geleceğine kim göz garajak? Şu meseleleri bizde neme türlük gaty ýüzle seyredilýär-de. Meňe aýdyp biljek nemem şu Almurad aga.
Doğru sapara. Menem üstüne koşayın öz bilen gören eşten zatlamdan. Belçimiz yani hakikattanım Xitay Halk Respublikasyny 1,5 milyar dolar nahili ödün. Adam yaşayat. Yarayeti var. Olaram bütün dünya yayrat. Şu mahal Avrupa'nın ya adiyan haytı devletin al. Şu bir yerde 5,000 ya 10,000 ilatlı eme var bolsa o ya şehir var bolsa şu taýda hökmen şol Xitay'ın ya restorany vardır ya kafesi vardır ya bir koşumlayın oturan öz milleti vardır. Bunların siyaseti şu yuvaşlyk bilen süýüşüp şol ýan gaýdysyn ýaly 50 ýyl, 100 ýyl, belki 200 ýyllyk programmasy var. Ahir sonu şol dünýä şolara tabyn bolmaly. Mene şeýle diýip düşünýän. Bular zorluk bilen, uruş bilen däl, yuvaşlyk bilen şol öz milletini dünýä ýaýratyp şo taýda öz siýasetini ýöretýär. Ondan şu ýanky şu Türkmenistanly mesela gelsek, gyýlaryň ýa gelirleriň gozgan ýemmesi meselesi assimilasiýa bilen baglanşyk bolýar da milleti öz emesini başga bir milleti öz milletine uygullaşdyrmak ýa şonu öz milletinin içine almak da dinine, diline, rayetlerine. Ondan sonra ol toprak diyor üstündeki yaşayan adamla başka millet bolsa toprak öz-özünden avtomatik şertde o devletin gatabına geçer. Howp bar mı? Men şu howpun barlygyny görüp otyn, şoň üçin näme üçin aýtmam, näçe gede aýtdym şu. Xitay Halk Respublikasy bilen Türkmenistanyň arasyny baglaşylan şertnamalar nämeden ibaret? Gurbanyny näme nämelere gol çöpdi. Men aňyrsyny Türkmenistanyň näme bergi borcu var, näçe pul kardarly, ony näçe göterim bilen ýygyna gaýtarmaly prosent bilen. Näçe ýylyň dowamyny, belki bizim aktyk çoğuluklarymyzdan bergeli bor Xitaýa. Şu ýa berilen pul üçin sebäp Xitay Halk Respublikasyna gaz geçirildi. Ol ýönekä ýeri geçirilene, soň şol gazyň esasyny Türkmenistan ýerde geçdi, şol bagly bolmaly, boyun bolmaly, şol Xitay tarapyny bolşakylan şertnamanyň esasynda. Biz ýöne halk bolup şol şertnamalar görem dagym, bilim dagym, hatda parlamenten bilen Türkmenistanyň näme bolşakylyny gurban bolar. Ýöne bir zat belli. Xitay şol öz siýasatyny özüne bergidar döwletler bilen islenip halatda hasaplaşyp bilýärdi. Ine şoňa da şol Täjikistanyny bolup geçen ine şol waka şaýat bolup durda. Şol men bilişime göre, eşdişime göre, ýazylışyna göre şol ýanky Täjikistan tarapy Xitaydan bir näçe milliard dolar hardalýa öz ýemesini ykdysadyýatyny ösdürmek üçin. Onuň bergisini wagtyna berip bilmän üçin hem şol ýanaşyp oturan serhep ýanaşygyny duran bir Ulukan dağ massivi diye de böyle şu taýda yerasy yerüstü magdarlar var diye de gazy var. Ne şonu berisinin hasabına veripdir de öz territoriýasy. Ol bar. Ine Orsiýet tarapyny hany ýangy keminenimiz aýdyp geçdi. Orsiýetin halkany Xabarovsk diýdi, Amur oblasti diýdi, ýanky Dalny Vostok diýdi. Şo ýerlerdäki wagon ýanky Orsiýetin tokoy kesilip, aňryk çykarylyp dur. Jaly janlar öldürilip beýle geçirilip dur. Xitaylyň özleri gelip o taýda ýanky şol parnik diýdi, teplice diýdi. Onuň dörli zatlar bilen haýsy chemikatlar bilen ekip bolurdy. Onu hiç kim görenak, bilenak ýöne şol işler edilip dur. Indi Türkmenistanyň ýanky Lewap welaýatynyň Farab etrabyna şolaryň emmesiniň ýöretip bir firmasynyň şuwun barlygy bardy, bize ol ýazyp uğradypdylar, bize şol halkyň sesinden bir ýerde goýupdyk. Onu doğrudan ýanky Güldoganymyzyň aýdyşy ýaly aýratyn özlerine bir lager bolup ýaşaýaly, daşy goraly için keselhanada olaryň özüniň içinde modern gurulan naharhanasam şo taýda işgärlerim getirip akdyp durlar. Ýöne şo taýda öndürilen önüm nirä gidýär? Türkmenistanyň halkynymy? Ýok. Men bana gelen maglumata göre şolar emeden şol öndürilen gögönüm bolsun, isle ýanky roza güller bolsun, şolaň hemmesi şol fevral aýyna ýetişdilen irki önümler mart aýyna Orsiýada çykarylýar. Esasan şol taýda
Görýän 8-nji marta diýip olan bahasy näçe gymmatdan geçýärdi. Şol samalyot menäkin şo ýerlerde satylýar, emma şol uzak ýola çydamaýan gül bolsun, ýymit bolsun, gök ak bolsun, onu elbetde şol Aşgabatyň bazarlaryna çykarýan bolmaly. Ine bu taýda da iki taraplyň ine olara peýda bolup durdy. Olarda desatxodly tehnologiýa diýilýär. Ýene de bir zat bar, ünsüňiz çekçek bolýan zadyň watandaşlar. Soňky döwür Hytaý Halk Respublikasy Türkmenistanyň köpçülik bilen studentler akıdyp Hytaýda okadyp başlady. Esasan Nevit Gaz puwdagyna degişli şol ýa-ni şol fakultetlermi, institutlarmy, universitetlermi şo tak akydylýar türkmen ýigitleri we gyzlary. Şo taýda okadyp Hytaýda öwredilýär. Elbette bir tarapdan gerekdir bu bütün dünya globallaşıp dur gatnaşyklar we Hytaýym gaty uly döwlet awu. Şular bilen gatnaşyk gerekdir. Ýöne şu gatnaşyň aňyrsyny näme ýaty? Biz döwletimizi ýitirmelimi? Ýa şolar bilen deň hukukly sowda gatnaşyklaryny etmelimi? Deň hukukly, deň derejeli etme bizde ýa-da ýok. Taparaga aýdysy ýaly, Türkmenistanyň bar ýylaty Pekiniň bir köçesi de ýok. Ola telpekler bilen diňanna da Türkmenistan garp bolýar oňa. Ýöne bir global howplary öňünden görýän akyl ýok Türkmenistan. Onu hakykatdan hem şeýle bolup durdy. Ene şoň üçin şu ýagdaýlar ýüze çykýar. Elbetde maňa da ýazan adamlar we aýdan adamlar we halmra da biziň gelin gyýdlamy dine şol Hytaýlardan çağa dogry soňy näme bor. Soňy näme ol Hytaýdan dogan çağa kakadynyň adyny alsa ine Hytaýly bor. Türkmen bolmaja görnüp durur. Ene şolar ýaly onu halk bolup ene oturup şunu sin vermeli, şuna baha vermeli. Geleceğimiz nähil ýöne bir hiç zat bilemde. Şu Gurbanoğlu bilen Hytaý Halk Respublikasynyň arasyna näme şertname baglaşdyr. Men Gurbanoğlu ýa-ni Gurbanoğludan başga adam hiç kim o kagydlary gören agam, golum çeken agam, bilen agam. Ene boldy, oturdy. Şoň üçin bu meselede gaty gömürtük we ýapyk gapyň aňyrsyna edilen sowda ýaty. Onun Türkmen halkynyň peýdasyna däli, onuň aýnada görülen ýaly görnüp duran zatlar. Men şonu aýtjak. Ne diýme bu ýeri ýazypdyr gerçek ýigit diýe. Hytaýlara $2500 aýlyk berýärler. Türkmenler iň ýokary aýlygy 600 diýer. Ýöne aşaklarym bar diýdi. 400. Doğrudur. O dinle Hytaýlar däl, bärt adalatyň hatyratyny aýtmamyz gerek. Hana Orsiýatyň Tatarstanyň nebitçileri gelip Türkmenistany, Balkan welaýatyny şol ähli nebit gazy öz firmalary bilen çykaryp öz eline alypdyrlar. Öz işgärlerine ene şu ýan gaýdysyny 3-4 desi köp töleg edýärler. Türkmenleri de ene ýan gaýdysyny alyp öňküşo beýleki Amerikaniýa we $50 olong töleýän pulundan 2-3 pes töleýän adamlaryň durmuş şerti agrarly diýip aýdýarlar. Ene o tarap hamma diňe Hytaýlar däl Hytaý. Hytaýlar ýeke lewapda däl, ne ýolutynny da badyp Tiger Wolf diýe. Meniň diýewim şo taýda işleýär diýe. Ha dogrudur. Ýolutyn tarapda. Aýdyp otyra, ýolatynyň halky maňa näçe gezek, jaň edibem aýtdylar, ýazdylarym Halmyradagy demalar ýalyp, şo töwerekde bolan gurun fabriklemelerini, zawutlaryny çykýan, tütse ýa-ni şol asmana gidýän ýeme demalar ýalyp, ölüm köpörli, enel ölüm, çağa ölüm adamyň ýaşy gyrgyna berilen ýaly şo töwerekdäki ýaşaýarlar. Näçe gezek, jaň edip aýtdyr, ýöne elimizde suwutnamy bolmansaň, doktorly şudatlar bar diýip aýtmansaň, ekologiýa ýagdaýymyz şular ýaly diýip hiç ýerde ses çykmansaň, biz näde baýdaýlar? Ene bolýan zat hakykatdan dogry aýda Tiger bol, şonja diýip ýadýan bolsa, bar şol. Ýola tönne de şolar ýaly ýagdaý. Halka iş ýok, olaryň gelip bu taýda hana hem gurýalar hem ölüm çykyp gitýär, ýygyna da Türkmenistana pul gelýär. Ene şol sen pul dolanşyk ýok diýän şundan gelip çykýar. Şu yerde bir zat aýdaýyn Halmyrada. Aydın. Belarusiýadan bizde işläp şu Lewap tarapda köpürleri oňaryp Aşgabatda işlediler. Şu koronavirusdan öňrek häli gitdiler olar. Sebäp iş yok, zat yok. Şonda iň ýakyn bir adyny aýtjak däl, şu iň uly şolaryň general direktorunyň sorapdyr da. Misal üçün şu proyektleri alýaňyz
ne edip siz hesaplaşýaňyz zat diýende şu general direktory diýipdir. Ay bular häli hesaplaşar däl, häli sen çağaň däl, sen akdyňam töler 60 ýyllyk kontrakt boýunça edi otyrs biz bunu diýipdir. Ana gördüňiz. Karzyna. Soň arada sırada bir zatlarla hesap kitap etmeli. Bunu biz bilemiz, yok bizden başlık şey dedi. Kontrakt bilen ne de otyrs diýip şey diýipdir. Soňam şu Türk'ün bir ulu firmasının başlığı şu Aşgabatda bir tanışymyzyň öýünde kwartirant bolup ýaşaýardy. Şonda bir gürrüň edende şolam diýdi de şu Niyazowyň döwründe şu dollar bilen verme, aylygam şu belli bir mukdar şu manattan aňary geçmesin diýip sizinkiler bize baha berýär. Siz näme üçin kän alýaňyz mesela $1800 pul olaryň knişkasyna ýatýan eken, elnäm özlerinin rasxot manady berilýär. Näme üçin siz muňaly kän alýaňyz? Näme üçin eliňizde işlän türkmenlere bereňiz ok diýse, ýok size berdiren oklar da sizin başlyklaryňyz diýip şey diýip aýtdy. Men özüm aýtdy o. Sizin aydan saýyp eýetine per diýdi. Şu Niyazowyň sözlerini men ýadyma düşýär. Ol Niyazowyň sözüden, ol başda men aýdyp berin taparagy. 1992-nji ýylda o Iranyň şol döwürki ýemesi prezidenti Rafsanjany ama Aşgabatda gelende Niyazow muny akdyp şol toýadan bolup ýa milleti tan soýnadyp çatma gurup ene şol ýemesine hormatyny. Sonra şu Niyazowyň gapdalyny şu Niyazow şu Türkmen maşy diýip lakamynda kanlar pres sekretar şol döwürki Durdymurat Gurbanow. Şol öz gulagy bilen eşdiýärdi, ýanyna duransaň ikisiniň ýanyna. Şol emme bu zatlary görüp Rafsanjany aýdypdyr da, "Ay palaw üşüp dur, çorba gaýnap dur, gawun, garpyz, gyz gelele geýnuli." Ine at minip beren aýdyp onu görüp günni türkmen şeýle ýaşaýam ka diýendir da ol. Sonra Rafsanjany Niyazow ýüzden şey diýipdir, "Sapar Murat, sen milletiň mesýasy diýen. Mesýaşek soň eýetini neper diýip aýdy." Ene şondan geldi şol. Ondan soň şu sözüni ullan Niyazowda ölýänçe şon şey diýip geçdi. Ene? Onun yankı güllogany men jogap beren şol aýdylýan zatlaryň hemmejigi dogry, emma men näçe gede gaýtdym şol çykyşlarynda watandaşlar biziň entek bilmeýän zatymyz gatykän, garaňky, biz näçe şo döwlet bergimiz bar, biz bilemdik belki hakykatdan ýene 50 ýyl, 60 ýyl biz bergili bolar. Şol Hytaý Halk Respublikasyna. Sebäp biz göremdik, bilemdik näme şertnama, näme esasyna baglaşan. Ýöne eger biz döwleti şol eger Gurban Olyny hakyky prezident, halkyň saýlan prezidenti kanuny iswasyna gelen diýip karar edýän bolsak, onu diýmek şo bergilerem bizi karar edýär, şol biziň boýnumuzda. Eger de ýok şol gelen gününden bäri şol bir kanun ýagdaýda geldi, häkimet basyp aldy. Men näme üçin gaýta aýdýan döwletiň şu näçeli şol hakkı barça öwüz ýerler taýfy. Şol bolmaly, wagtlaýyn prezident. Şol edilmedim diýmek şo günden merhemet çıkat edilen işden äklisi bir kanun. Gurban bolan bir kanun. Şo kanunly bolsa ine men otun suwda bersin, men şo bilen suwtlaşmaga taýýar. Şonu biz suwut etmeli halk bolup men janygyp düşünürýänim şol. Ine bir şumal bütün halk bolup berge batyp oturup gelecekki ýene de 3-4 nesilimiz bilen. Biz bilemdik näme bolçak kelen. Ýöne şol ýuwaş-ýuwaşdan Türkmenistanyň topragy gidip barýar elimizden watandaşlar. Baylyk bar, yer asy, yer üstü. Şoňa göz gyzdyrýar. Şoň üçin şu kun ýurduň içinde koronavirus bar diýen boýnalana kesel bar diýen maýdana millet gyrylyp ýaty, daşyna hynam içine salana barmadan şolar. Sebäp o taýda halk gerekler, ol baýlyklary başga döwletden eýelik etmek üçin. Türkmen gerekler şota. Ene 50 gepden belli gep, ene dälden size dogry jogap. Biz gerekler şo ýurda. Sebäp o ýurduň baýlygyny almak üçin ol daşardaky döwletlere türkmen halky näme gerek? Doğru diýäňiz. Men bir soragym bar şutaýda. Halmura da size aýdyp bilýäňiz Sapara köprek aýdarmy diýen. Şu biz siýasatçy da. Häzir şu mahal görýär şu aktivistler, adamlarymız daşary ýurda çykanlar birazajyk internet näme diýerler görüp zat edip gözleri açylýar da şu düşünüp başladılar adamlar şu mahal. Ýöne näme üçin bolýar? Berdimuhammedowyň elinde pullar var, milyarlar var, hemme zat var. Ýöne şu gatdandakylar
4 yıl mı oturacak o yerde? 1 yıl mı oturacak ya 1 gün mü oturacak? Bellisi yok. Son. Yurt elden gidip barıyorlar. Yurt. Kitaylar bir yandan, Ruslar bir yandan. Bizim hem yer astı hem yer üstü baylıklarımız bolan için o yerdeki halkı bir eğer nämetseler edilçiğin basan yalı 4-5 min halkın onlar nämetecek. Onlar bir günde Türkmen halkının yoğuna köyüp bilýärler. O baylıklar gerek olara. Näme için şu yerde oturan ministerler var. Alımlarım vardır. Hemmesi kaçıp giden değildir ya öldürülen değildir. Şu kellesi işleyen alımlarım vardır. Bir oturup bir teyelek stolun başında biz nira barıyaz. Sonumuz ne mi olacak? Bunu düşünmeye mi keler? Ya, ben soruna cevap vereyim mi? Allah. Ben yani ödün ayttın hemmejesine. Olun yönü beni demedeyin. Problema Türkmenin probleması katul lokan. Şu tuton yerin eline geliyor da. Dilinden başlap. Yönü dil ne gurlayan dilimiz var ha. Şundan başlap yani işgärin ikinci sortlu işgärin aylığına çenli. Mektepten yani yukarı okuyacağını çenli. Dur şuna problema. Ne siz ödünüz bir deňeşdirip görün. Ne Türkiýede 3-4 ýyl, 5 ýyl, 10 ýyl ýaşan yani ilişkimiz vardır. Şolong Türkmençesinden gowudur köpüsini. Ortaýa gideniň orççasy Türkmençesinden gowudur. Yani daşary Amerika gideniň İngilizçesi Türkmençesinden gowudur. Dilimizde hiç neme yok da. Birinciden medya yok. Kitap ya da şolar ýalak neme bağda alary ýalak hiç neme işlenmedi. Soňky 25-30 ýylyň içinde bu zatlar o bizim dilimizin gitmesi şeyle bir goloydur. Ya bizim çağlamda ve yem Şweççe urluya. Gidecek yerin yeri. Dil oğuşok. Edebiyat yok. Ne oğuşok yer şotay. Onun devlet gidiyor diye devlet gider. Gitmelem. Ne en sonku şansım şu adam düşünen oklurum. Bizim yani halk ortada bir akılımız yok da. Şu yalan adamlar hem mejedin nemesini ayağını aşağına akıp toprağı bilmedim. Yani palçığı vurtturmu, gumu vurtturmu taiptu da. Bir yani samimiyeti galan siyasetçi diyen zat yok. Benim siyasetçi değil. Gülhanım siyaset bilen meşgul olup öğrendir diyen yok. Ben ne adamlar bilen işleyen demediyen o başka zat. Siyasetçi bolosum böyle nok yönü bizde beyin bitiptir. Yok. Barım olsa ol geçen deme yorgunun aşağı nakılır ol hasap değil. Bar olup çıkmayan olsa o da yok olur da. Şoň üçin biraz o yönünü şoňa begenip nemet görse bolun ýöne nirakçenli gider. 1% o yönde. 99%. O 1% nol we aşytyň eýlek nol we aşytyň üstüne hüjüm edip bir karalıkda neme diýerler. Yani diktaturan öz strukturası vardır. Biz şu strukturasını düşünemiz yok da. Şonu analiz etmedik, edemiz yok. Halka da yetirmedik. Bu dine korku nemesi değildir. Korkudan başka da strukturaları vardır. Yalan strukturası vardır, mışmış strukturası vardır. Onun tökme datma nemesi vardır, kanatı vardır. İçinde taşınla şoları yalaktır. Öyle şu an sinetsen diyorum planını şoları yem midini demeni öğretmenlerin aşağına alacak olup cırcaşıyandırlar. O ilk ulak revolüsyoner olur. Yeni demeden olur. Bir kabarottan sonra yem
Şu işine başlar. Yani tökme datmalı şu öňe çykjak adamlaň nemesini şoorunu yatırmalı. Ya indiki çykjaklara da neme bolmaly? Göz bolmaly. Allah. Ya kelläň alırsaň ene şolar ýalak poko batyryp çykarýas diýip demek. Onu görüp oturýarsyň, hem mäňden görýänsiňiz. Böyle şonu analiz edýän adam ýok da. Doğru. Ana demek diktaturan yaşaması için şu zatlar hükmandır, bağdır. Biz onu 30 yıllap atmaat tanıyaz. Adamlar onun kaviri ne için teylek storun başına geçen yok. Yani olur yalan adam bilir. Teylekler 4,5 storun başına geçer yalak değildir. Bir sebebi. Anırtını kökünü biliyetse. Sapara bir Buyur. teklip verýär. Perhat Iklimov familiýadaşyňyz. De. Sapara Halmurada biz şu diktaturanyň arkasynda durýan güýçler bilen söýüşsek bolmazmy? Bu diktator şolar arkaýyn bolýar. Sağ olun diýipdir. Arkasynda duran güýçler bilen söýüşmek üçin meniň pikirimçe şu taýda gerçek ýetdirilişimiz jogap neme berýär? Bizim halkımıza ilki bilen milliyetçiliği öğretmeli. Milliyetçi bolsak hiç kim hiç zat edip bilmez diye. Benim fikrimçe şonun ýaly söýüşmen mükän diýen. Ya doğru. O güç neme däl? El bilen tutup bilinýän, barıp uruşup bilinýän bir güç däl. Edil ýok ýaly ýöne täsiri var. O neme diýilýär oňa häzir 21-nji asyryň täze nemesi bardyr. Gibritmeye diye hem zat gibrittir. Uruşlarım gibrittir. Gibrit de wayna dip şu atky nemeleri, şu strategiýaları. Yani strategiýalar edil şonun ýaly. Aslında mesela Garabağ meselesi vardır. Garabağda söýüşenler başkalar. Olary söýüşmegine sebäp bolanlar başkalar. Aslında öňkü orta asyrlara ýa-da ondan öňkü ýa-da soňky wagtlara seretseňiz şu uruşanlaryň uruşmagyndaky sebäp özleridir. Yani hazır ikisi uruşýar. Yani aslındaky sebäpler arkasyndaky güýçler. Onam görüp bolanokda. Yani gibrit mi diýip aýdylýar. Onu açyk. Görüňde de güýjüň ýeten ok. Oňa da güýjüň ýetmäse, olar düýünden başga bir formatda girýärler. Sebäbi düşünüp bolmaýar oňa. Saparaga, şu ýerde bilen uruşan ýalyk bir nemesi var. Siz aydıp geçipdiniz Saparaga. Biz şu sizin aydanınız doğru gelýär. Türk soýly hemmeler birikmeli, hükmanı suraty birikmeli. Doğru däme Saparaga? Hükman. Başka ýolumuz da ýok bizim. Başka ýolumuz ýok. Yoksa bizi ýavaş-ýavaş Müslümana uruşturup, Müslümana kışkırtırıp bir zatlar edýär şu arkada durýanlar ýöne yüzünü görkezen ýoklar. Doğru değil mi? O. Ondan şu adam biz uruşupmyor Türkmen bilen aramızda ýeki ors ýok. Orsça urlaýan ýok. Türkmenin üstüne hücum edýändir. Aýygyny gaýdyrýandyr. O maskara edýändir. O ýene bir zatdyr. Şolar ýaly. Ama şu yorumlarda görýärsen, ýöne derri belli o yorumdaky ýazanlaram kimlerligi. Özünü özleri satyp durlar. Menem şu her yorumda ýazýan, siz bu ýere ýazynça, eger näme soraňyz bolsa, nähili gaharyňyz bolsa, dogry ýola ýönlendirseňiz diýip. O taraftan kimsim sesler çıkan o. Gulganum birleşeli ýerler, birleşek bolsaňar derine gaçyldy, giýirin dänin aday bolundan birleşiňden ýyşedin. Onu yeni derine gaçsak bolup bolur, dargatjak bolýarlar da. Ýeme de Sapara bir zat döredilerini ya bir zat edileni son klonlary, son kopyalar döredilmeli. 5-den 10. Sebäp şonu ýuwup ýuwuluny çykarýarlar başdaky döredilerini. Ene şu işleri etmek üçin edýärler. Eme agdyna alat hökümdür diýdi. Hökümetiň taktikasy. Şoňa düşünmeýän bolsalar adamny näde düşündirir başga. Ol klonu yene de bir neme diýerler. Ne şu at
Kıtay varada gurrun edip oturdu ga. Oturta. Awa. O şu Erti olar ama çıkarada diyorum. Ertir ederler. Ne dünkeden gurrunlamıdı. Şu ne de oturuyorlar. Ne hemen emesen şu bir ideye bir yapşar yalak bir zat bolsa. İki uundan şu çıkyadı. Bir uundan çıkyadı. Şu at aralarını yapıştırdık golünün iki uundan çıkyadı. Yankı fikir oğurlama o oğurluktur. Çok Türkmen düşünen oğum. Utanç hayara o beyledi dursun. İn olmanda silke dilyendir. Bir zat ne plan yerde değildi, nimet dildi deyip. Onu oğru ödleyenler ödlerim. Gengdir. Öyle çağırayımda bir zat diyecekti. Öyle çağırayımda. Ayçaktatlan vardı. Yankı Hıtaylar vardı. Biz neme Türkmenler koyalı safara bir yana. Yankı Hıtaylan özünün bir proyekti var ekeni. Bu projekt bilmedim 20 yıl bundan başlanma mümkün yani 100 yıllık projektler var ekeni. Şu yavaş Aziyan almak projekt var ekeni. Bunu yara bilen almak değil, hücum bilen almak değil, bunu kelle bilen, akıl bilen almak projektler var. Yani İdil-Şiyalı ilkine Tacikistan'ın bir bölümünü alıptırlar. Ondan bu Uygurlara duruşunu neyme? Olan golasına kıyna medetleri gerçi ediyen eken Uygurlar bilen. Şoların Müslüman milletini, şol milleti yok etmek, Uygur milletini. Ondan sonra Türkmenistan'a gali verse Türkmenistan'da bir içinde bir 2,5 milyon halk var orada olur için hiç sat ol. Yani bir köçüsünü diyere neyme sapara. Kıtayın bir köçüsü yallayıp. Pekin'in bir köçüsü yalak. Onları almak için ulakan akla gerek değil, ya güç istilik, güç gerek değil. Yankıyalı firmalar açıp her vilayetlerde firmalar açıp çağalar doğru verseler galan derde yaramayan halkam yavaş öyle yok olup gider. Gepin iskası bu yerdeki edilen şolong edin proyektleri 100 yıllık bolsa şolong yine şu asrın 20. asrın sonuna çenni bütün şu Evrasyanı almak. Ondan innemenne bir korku vardı tarihte son bir 100 yıl 200 yıl geçenden son tarihi arşivler açıp Türkmen diyen milletten bareken o deyip şolar yali neme bir izgalar mı şolardan şonan korkanlar sizin fikriniz neydi şu arada Türkmen milleti yeryüzünden yok olup gidecek yali men fikrimce. Ayağa kalmasak biz yurdumuzda iyi olur. Aslında Olguçarım doğru sorayanız da Kitaylar Uygur Müslümanları var ya şu türmeden çıkan bir kısana ayarlarını siz hem görensiniz YouTube'da ne izdivaç edip ne ağlap hiç niz açtı türmeye basıp o yerde ne izdivaç edenlerini ağlap ayıp verenler var. Kitaylar aslında Türkmen soylu Müslümanları hiç hem söylen o öğlenmesinin sebebi olar aydılışıyalı onların bir planı vardır özüçe näme diýen ýöne olaryň öz ýurtuna sygan olar şo dargan ýurtlarda näçe köp ýurda dargasalar şonça olar şo ýeri özüne näme edip alýarlar. Misal üçin ne diýdime biz Türkmenawatda bize o çöllere bizim halkımız yer boşuna versem alan ok şonu. Başka bir näme yakınrak alya. Olar o yerine cennet edipdirler. O özlerinin Halmura dağımaydı. Balnitsasan var. Özlerin şotayda obşijit edipdirler. 15 gün işlep 15 gün addıkat ediyorlar. Smenni 15 gün gece gündüz şotayda yatıp durup işlep yiyip içip öz staloyları var. Hem mezadı var. Vapşi öznem edil bir yurt yalı hem yerini kurşap näme edip zabor edip alıptırlar. Örüp şu çölün içinde. Gül Hanım neme bizim hükümet deyip bolyan olsa bular şu bizi başka bir yerin alması için alt yapısını yani infrastrukturasını tayin ettiler. Bilimini yok ettiler. İnsanın nemesini, mertebesini öldürdüler. Dilin kovuşok, bilimin kovuşok.
hemme dadın gowşok, yani kul bolmasaň başka hiç sada yarayan millet değer edik koydular da. Gel Kıtay ya da Ors kim alsanız alın biz inemeğinde sizin yerini sürüp verdik. Deyip hizmet ettiler de. Bizim beyik Türkmen başı diyeniz arkada şu atların hem meclisin yemesinin kersine işlenen yağday ortada. Öyle çarını bağışlamayın demeğin o çırtık girdim diyenme. Ama beylak yeme doğrulamızdan var, Tuğçe doğrulam var, ama Gowharcıgymyz var. Öyle çarını aydı verin, sizin pikirleriniz gızıklı. Kemine tenem näme hat gelse aydı verin, o taýda okudy, arasynda geldi. Şu taýda okap durun da, edil tema değişli olsa aytjak bolýan sebäp bölmek islämok da. Bolar. Gelsek mansuratda okajak onu size. Şol Xitaylar öň Niýazow döwründe intak Niýazow diýrike Niýazowdan haýyş edipdirler. Sizin 3-den 2 bölegiňizi çöl tutýar. Şol çöllükleri biz alaly plança srok bilen plança ýyllyk bize kontrakt bilen berin biz şu ýerleňizi gülzarlyga öwürip bereli diýipdirler. Ondan bunu Türkmen başı bunu atkaz etýär. Nimen eşitişime göre. Ruhsat bermenler ta ölýänçe Xitaylar girip bilmedi diýen şol ýaly nime bar. Soň bul görse baksa bu soňky prezident fulo adaçy gowşograk bolan soň bunu arypdyrlar eýdip şol prezident bolaly ber Xitaylar hem başa ýerdi. Aýdy ber. Onları, o Kitayları bize doğrulanım Rusya'dan. Ruslar berge battılar da yavaşça bize süşürdü o Kitayları. Doğruladı, yola doğruladı. O bir de diyeme nas ustupili değil ya da. Prosto alın karzımızın oruna bir taraftan biz size bir yaxşılık edeli ina şu tarafa sizi süşüreli şu yere doğru yola gidiyorsunuz deyip doğrulap koyverdiler. Şoň üçin diýende men şu peridaçaları görüp duranlar var, şu Kitayları görüp duranlar var, hemme alımlarımız vardır, hemmesin imsim körpen aşağına girip yatan değil, şolar şu öz arasında gürleşip hemme zady Berdimuhamedov çözen oğa, şolarım öz minyenyalarını, zatlarını aydıp bilyendir, öldüren değildir şu aytsa. Yo bizim vatanımız gidiyor, bizden bir 4-5 yıl geçen son bizim çağalarımız, ahtıklarımız ne edip yaşayacak verdi zat deyip şolar gürün edäýmele benim şu sorağı verdim de yani. Deme edäýmeli bolyn Gülhanım, ine şolong biri ikisi çıksa, ine üstüne men jurnalist deyip motorlar 20-30 yerden. Ine şoň üçin çıkan oklar. Ne bulong edýän kömegi, söz adatlygy deyip, bizim hakkımız var sizden soramaly deyip. Şu şey neme diýerler de. Ne üçin halktan soramalı değil de gidip soramalı adamdan sorasın şolar. Onların aydan sözlerini halka getirmeli olar. Güllogun, yema bir minister diýerlerimiz öbür yema demi gelip gidip duran bir cansız ceset olur. Canlı ceset diýeceğim. Olarda ne erk var, olarda ne huzur var, ne gayrat var, ne dil var, hiç tat yok. Oradan şu wazipa goýulan, sen şu taýda oturmaly, gerek wagty göze görnerdin, gerekmejek wagtyňam sen boş. Şana bir adam çepe ýasaga bassalar, arada görkezmen edilýän işler barady, bir watandaşymyz şaýatlyk edip berdi. Şoň bürgüt diýip ýörüýte bir ýemesi var. Harby guruluşy var. Türk şol Gurban olayım şol köşkünde. Şolar İslendik minister yakasından tutup akıtıp şol kaptarlaki kabinette öldür ýaly ýenjeýärler. Ondan ol minister nämesin, näme diýsin? Ol ýöne şol bir ýyl 2 ýyl oturýar, aýlygyny alýar, o wagty çyňda şo taýdan bir zatlar bir ýollar sypyk gidýär, ýoksa hemmesi öz ömrüni odan nepede tamamlaýar. Şoňa höwes bilen şo minister wezipa höwes bilen barýan adam ýok.
Onu mecbur etdiler sen minister bolmaly. O kadırı Yok, ýer ýok etdiler. O näş 20 ýyl mundan öň kadırı nomenklatura diýip iki tarapdan ýok etdiler. O da bir proýekt. Türkmenistanyň ne intellektual nemesi öňüm galyň däl, ýukojuk nemesi wagtda. Özüm hazır teknik nemesi, gaty ýukoju. Şonu iş edip ýok etdiler. O Türkmenbaşydan wor, men Türkmenbaşy ýöne ortadyň ýa beýlekler patwat edip alyp neme diýerler. Benim çok içinden 30 ýyl tökmediň aşagynydyr. Ne şu at kellem alırjak bolsam bur toparda çykarýandyrlar. Hemmedem yalan öýdür. Yo siz indi ýokary postlarda işläp zat edip töhmet aslında diýäňiz. Şu wagt Türkmenistan içinde prostoy bir halklar töhmet aslında. Yo ýörüýte strukturasy wadi oturna diktaturan o töhmet atýan bir ganaty bar. Edil şu milisiýeler ýalak sany şolardan az däl. Ologam neme kruk ne birinci zonasy, ikinci zonasy, üçüncü zonasy ilkilek biri çykýar. Soňra arkasyndaky ýetişmese ýene nemesi var. Biz bulan hemmejedin bilýär. Gül hanım, ýöne ýanky atlaryny aýdy wurasaň, onuň şular bilen görüşmeli. Biz esasy problemamyz bilen näler şular bilen görüşmeli bolýar. Onuň hemmejedi orta çykýar, özleri bir gaýga minip ýörler. Bir däl, iki däl, edip bilýän sany näçe bolsa, şoň bir 3-den biri ýalak, şoň neme var. Daşynda da var, içinde de var. Adamlar ýöne her ýerden, üstüne de gorky, türme, tökmet. Ondan ol alim bolan nämesin, daşary kellerini çykarsa üstüne bok dökýärler. Helledip. Menem bir kalsa daýdaýmyş daýdy. Aýt. Gurbanuly bilen şu wagtga bolup geçen Gurbanulyň edýän diktaturasy we Hytaýlary biziň aramyzda goşmagy näme diýmek bolýar? Biziň soňumyz Uygur türklere meňzemek diýmek bolýarmy ýa-da bu zatlaryň gidişine dur diýip bilersmikä? Halk bu zatlary arada näme diýip soraýar? Kimin näme diýip näme diýär? Ýa-da ýa-da zatlar barmy? Yok, edil bu arada yok. Yankı yine bir aydık geçeyim sözümüz bölüm. Yadımdan çıkma karşı Uygurları organ donor hükmünde de ulanyan ekenler, yani yaşrak çağalar olsun, yetkinecekler olsun, qara adamlar derler şu yaş adamları esasen hem gıydları yok ediyen ekenler böğreklerini, yüreklerini, bağırlarını alıp şular yani hatta bolmasa da gönü yaş bolsa alyan ekenler organlarını. Son şey diyeyim yok ediyorlar ödem türmeğin içine gitti diyen ekenler. Yaş gıydılan adını niye sanap spisekten 4-5 tane gıydı her gün alıp gidiyorlar diye. Şu yaş 14 yaştan 80 yaşa çenni ayarlar oturan ekenler türmedi. Son her gün niye yaş gıydılardan 4-5 saatin alıp gidiyor sonra deyip biz diye sonra deyip ekstra idini getiriyorlar diye. Ol yaş gıydılar akidiye idini gelen oklar nirede olur bilem yok diye. Dasarı çıkarana da yüzlerine qara halta giydiriyen ekenler, ellerine naruşnik, şungalı akhoşqa var eken, kapıyın önüne, elin sokyan naruşnik giydiriyor diye, neme. Ondan kellene neme veriyor diye. Haltacık onu giyyen, onu niye son nire akidir, son nire neyli getirilenim, görmeyen yolu idi diye. Sonra o da şeydi vakitiliyordu diye. Yöne şu gıydılar, giden gıydılar, idine gelen ok, onu son diye bildik diye, organı tavsıryan ekenler gıydılar diye. Oyga çayına şu vardı, men birazrak nemesdim Finlandiyada. Bir neme aytıp berýär, bir gaýda aytıp berýär, şu taýdak gaýdylar diye gaterwet näde gülüjüm bilemem emma gaterwet zulm edýärler diye men şey diýdaýyn. Sebäbi aýdy biljekler. Gaterwet zulm edip öldürýärlermişin şolara. Öldürýärler diye. Yukarıdan bunların aile projesi varmış Kitayların. Bütün dünyada yani aile projesi her yere
Şimdi mesela Uygur Türklere her ailenin içine bir erkek koyuyorlarmış. Yani kendi erkeklerini 5 milyon erkeğini saklama kamplarına gönderip kendi Kitayların Uygur Türklerin arasına her ailenin içine bir erkek koyuyorlarmış. Yani köpeltirmek için Kitayları. Tarihte Cüneyt Han savaşlarında da şu yengip alan yerlerine şu Cüneyt Han'ım özünün polkavotslarını, zatlarını yayratıp erkekleri yok edip biçip öldürüp çağalara çelik kundakta duran erkekleri, ayal kızlarına yaşlılarını öldürüp Kitay'dan hem şunun iyisi geliyor. O Müslüman halkını islan oğa, erkeklere hem islan oğa, ayallara hem islan oğa da yöne şu yaş kızlara öğleniyerler özünün ne 5 yıldan son yine bir 5-6 yıl halkımız şunu alayım sümcük otursa öz elleri bilen alıp oturuverecekler de Türkmenistan'a. Yaş kızlarını korkuzup öğlenmek için korkuzuyorlarmış. Onlar da razı olandan sonra evlendiği günü bazı gururlu kızları diyor camdan kendilerini atıyorlar diyor. Yani bunlara evlenmemesi için diyor. Xitayda bir vatandaşımız malumat veriyor. Yunus Gen diye. Bilmedim bu ne derece doğru. Buna Xitaylar 2034 yılına çelli dogovoru var diye. Gelen girdecinin 52% Türkmene, 48% Xitaya bölünüyor diye. Oların yaşama çağı var. Şol çağıktan, oların diyen Xitaylıların bir çağı var diye. Şu çağıktan çıksa levap migrasiya her birine $2000 ştraf kesiyor diye. Şonun bir malumat verip durun. Ne derece doğru. Öyle şu ştraf ediyen nemeni ön eşittim. Eğer yanlış olmasa. Yani gören yerim yok. Ona gidip geçeyim. Yöne şu sonku dövrlerde öndel şu Samalyo'da minsen misal için Aşgabat'tan Türkmenava'da şu Samalyodun yarısından köpüsü Kitaylılardır. Önler on yal deldi. Indi çağalı, ayallı, yeközü, dinle şu Kitay dilinde şöyle bir özlerem katı gürleşerler. Sonku gezek gidemde özümüzem şu Nerun çitedip gecesilen uklaman näme cenazaya gidip oturttuk. O şoların gepinden durup bilmen sonunda dedim ya yuvaştırak gürleşeyin dedi. Вообще безобразно özlerine amat baryalar. Edil öz yurdunda kıyalı. O bir gezek benim samolyotda oturdum. Olin yol uzakta samolyot 10 saatte uçuyor da beyle uçandı. Olin yüreği düştü şol öz aralarını öz dillerini gurulaya oyun olam düşnük sonra qattı gurulaya. Arasında guruluşyanın arasında 4-5 tane riyat var da şo riyat bilen ile riyatın arasında guruluşyada oturan yerden gıyıklıklaşıp. Onun 2 saat zordan çıdadım ben. Ondan aytdım siz dedim İngilizcelep siz dedim oşrak bunun sizden başka da şurada 200-300 tane adam var dedim. Yatırmaya doyum yok, oturmaya doyum yok dedim. Ondan yine de ödüllerine bardatlar deydi. Ondan sonra azıcık kesildi sesleri. Yani yankı yerde siz Gül Hanım Cüneyt Han idiniz de şu an ben dize deyin. Şu Cüneyt Han elle Çingiz Han olmalı. Ya neme yanlıştınız mı diyen adını. Şu Çingiz Han'ın eden Han da var, şu Cüneyt Han'ın var. Şoların basıvalan Cüneyt, ben Cüneyt Han'ı okudum. Şu basıvalan yerine şolam şey diptir de. Cüneyt Han'ın basıvalan yeri var mı? Yok. Neme Çingiz Han'ın eden zatları gatıken ol Katarlar bilenem arası qov olmandan qıydılarından şolardan oğurlap alan ekeni, ayal edinyan ekeni özlerini. Ondan Tatarlardan bulardan oğurlap şey diyorlar. Çingiz Han'ın öz ayalam Tatar. Ondan bu şol sizin yan qaydiyan zatlarınız var. Baran yerine eskerler qaldırıp, iz qaldırıp özünün nesilini köpeltmek için, Mongol nesillerini köpeltmek için edilen zatlar. On özünün proyekti şol Çingiz Han'ın. Ondan indi bu Xitaylaryň proýektidir. Şolar ýaly bir 100 ýyllyk proýekti bar eken. Evet. O Türkmeniň proýektim Türkmeni ýok etmek. Bizim öz proýektimiz var da şolar ýaly. O likulaga oğlanları Piriyege yatırdılar. O zaman türmeden nemettiler.
O gaýry elleri Ya, bu boldular. Sapara Gelinler ama koçup oturtdular. Buyur olýar. dilegelli bilegelli aýdyp geçeýine türkmenlerde gadymdan gelýän bir aýtgy bar da gelin üýe gelenine, gelin bolup gelenine aýagy düşsün, aýagy düşümli bolsun diýilýär-de. Ýa-o. Emmelere aýdylýar şo söz. Ondan şol gelin üýe şolaýy öz mehrini berse, şolaýy bir wepaly bolsa, şol öýüň hojalygyny, ırsgyny ýokary galdyrýandyr. Aýlygyň özü işlemese de ýollaşynyň getiren aýlygyny ekonomikçe saklap, sowmasy ýere sowman, sowmaly ýerinden bilip, o hemme gady ölçegli bolsa şol aýal şo hojalygy galdyrýandyr. Şoň üçin diýilýär-de aýagy düşümli bolsun diýip. Ondan bu wagtky gurban goýuny men şol geline men diýende, bu geliniň bu geliniň aýagy düşümli bolmady. Sebäbi getir gelin hojalygyny dagatdy. Käbir gelinler bar, gelin hojalygyndan daha dogurlap atasynyň öýüne gider ýa beýle gider ýoklaýar da zadyny. Ýuwaşlyk bilen edýäşen gelinler bar. Bu gurban goýuny edir şoňa men dedi. Gelin eliniň aýagy düşmedi. Tuğmayak diýilýär. Geliniň aýagy düşmedi, tuğmayak eken diýilýär. Ondan öňkämedil şoňa aldy. Niyaz bak şoňa aldy. Gelin ellerin ayran bulur, ayran. Aynen emede bolsa aýagy düşmedi, lekin tuğmayak eken. Tozdurdy bu Türkmenistany. Göni 5-10 ýyl geçe tozdurdy. Gerçek heyet ýeldeşimiz ýazýar. Hepde bir gün milletçilik barada gepleşip geçirseňiz gaty gowy bolar diýär. Teklip beripdir. Gaty gowy teklip. Milli şuurumuz gelmeli. Benim şoň tarapdary ýene bir maslahat aýdyp berýin, maslahat dälle. Şu Türki dilli milletler ýurtlar birikmese bu Hytaýlar aldyrmaýar. Ýuwaş bir ýurtyň bir bölejigini alar, Demirgazyk bölegini alar ýa Günorta bölegini alar, ýuwaş şeýder gider oturar bularyň. Proýekti şo bolsa, bular edil garynja ýaly millet bolýar. Meni kimti daýdamokdy garynja ýaly ýöne şu öýüne daşardyrar. Hemme dadyn şolar ýaly millet şu. Deka Hytaý däl, ortam şol İngilizem şol, emelerem şol, birleşmesek başka neme yok, bizi zor edýärler. Şo zora da özümüz düşünemizok da, biz mecbur edýärler birleşmäli. Doğru. Şu mahal her kimin Halmurada, şu mahal her kimin gözü şu Türkmenistanda, doğru mu? Halka azıcık şu baylıklar var. Bir Kitay değil, Rus değil, İngilizce var, Fransızca var, başkası vardır. Hem mesela şu hakikaten şol şeýle ýeme de öyle çağırın aýdýan da türkü dilli milletler birleşmese boljak galip. Şu gurrunlary halkymyza ýam şu turguda zolum Allah rahmet etsin. Şu Türkmenistana gelen döwründen bäri aýdylyk gelnýär. Biz türkmenler şu türkü döwletleri, Türkiýe ösen döwlet, aramyzda Azerbaýjan deňdiň duýjyny biz töweregimizden özbek dogurlaryny aşlamyz bar, Gazak dogurlarymyz bar. Hemmemiz bir gany bir milletler. Şu bir yumruk bolsak, onu biz birek hemme taraplar medeni taýdan bizde päsgelçilik ýok, hiç şeýle. Dil taýdanam päsgelçilik ýok. Din taýdanam päsgelçilik ýok. Näme üçin biz birleşmeli däl? Näme üçin beýleki ýa dinler birleşýär, Slavyan döwletler diýär, ýene bir zat diýär, o ýa Rus dünýasy diýär, Slavyan dünýasy diýär, Hristiýan dünýasy diýär. Näme üçin türkü dünýä birleşmeli? Näme üçin? Ine şu soraglar adamlar özüne bermeli, şoňa jogap aktarmaly. Buny bir adam, 10 adam, 1000 adamyň işi de bu halklaryň işi. Şu halklar bolup düşünmer. Biz bir hemmemiz bir yumruk bolsak, hani 6 döwlet bar-da, şu öňkü Sowet giňişligini öz başlap bolar. Men ortaýadyň içine alamak o taýdydy. Bir näçe halklar ýaşap oturdy. On döwletiň 30% göterme musulman halklar Russiýada. Ýöne bizim şol 6 döwlet, 5 döwlet öňkü SSR mesela şular birleşenni hem Türkiýede gatdyrmada bolsa da nähil ösüş gazarar hem tarapdan. Ykdysady, medeni, ene şuma arkayn gidip gelip birjekde Türkiýe özüňiz diýen çağıly, aktyk iste Türkmenistan ýaşa, iste Türkiýede ýaşa, iste Azerbaýjanda ýaşa, iste Özbekistanda ýaşa.
bir döwletligiň alamata. Näme üçin biz kızca halk bolup ya yetik gitmeli ya da şu gedemligimizi bilip Neutral olmaly. Neutral olur. Ýa-da başlanmaly gonaýdyn götümizde külüstünde göwnümizden kaptagyny. O näil beýle bolýar. Bu birçok zatlar bir dünýä mal globallaşyp birigi boldy her karterler döreýär, birleşmeler bar. Näme üçin bizde ýok? Näme üçin şu türk dilli döwletlerde şu birleşme ýok? Bir uzu bastana Türkiýe bilen Azerbaýjan onun bütün dünýäň zahiretini ýardan. Diýmek gowy boljak. Şondan gorkýarlar. Halmrada Utorayli demeli. Men şonayda ýok bolsa, bir soru var, şol okap geçeli. Ondan soň goý bolsun edýäs. Şöyle Cemil watandaşlarymyza ökületmeli. O sana näme diyen bir ildeşimiz. Bu Türkmenistanyň ýagdaýy Venezuela bilen deňeşdirmek barady. Aýdyp geçseňiz diye. Indi şunu men näme üçin okudum. Indi bir günden bäri näme gelýär? Aýdylýar, zatlaryň bahasy has gymmatlap barýar diye. Onuň bir sebäbi bolmaly, şul pul basmak barady. Yani bahanasy şuldy. Bir taraplygyň nişanyna pul basýas diýip aýdýar. Aslında ol nämedir yani ykdysadyýetde. Yani pul krizisi meydana gelen wagtda ona liquidity diýip aýdylýar. Şol meydana gelen ýagdaýynda pul basylýandyr. Ondan soň pul basylýar, pul basılandan soň velocity diýip bir ýeneden bir näme var? Terminologiýa var. Şol bolmanlygy üçin Venezuela'nın ýagdaýyna benzeşrak ýagdaýa gelip bilýär. Bu kysgaça ýani sada şekilde düşündirip aýdylsa şonu ýaly bolýar. Türkmenistan mecbur şol pul basmana. Bir taraplyň bahanasy bilen basar, ýene bir zadyň bahanasy bilen. Ýani soňuň başlangyjy diýmek bolýar bu. Gynansak da. Bular indi durman basarlar. O entek o şu pulu berip harydy alyp ýetişýänçäňiz şu harydyň bahasyny gymmatlajagyny görersiňiz. Ýakyn wagtda. Meniň aýtjağım separasyz hökümet. Venezuela barca eme bereş taýda düşünür. Venezuela'da şu pul basyp indi şu mal mesele maýdyl. Şu bir kilo şeker aljak bolsaň bir halta pul bilen barmalla şota. Pul sulha dön, o taýda pulun gymmaty ýok, hümmeti ýok. Yani basyp çykaryp ýatýlar stanokdan. Yani on hiç ýeri döwletiň öňünde halkyň öňünde on bitirýän işi ýok. Türkmenistanam şoňa bar. Niläsi? Şu taýda ýazýar dollaryň bahasy 157 manat boldu diye. Şu mahal Türkmenistan. Şu wagt birden galdy ol. 2-3 güniň içinde ýitgen baha bu. 23 mi 24 manatdy. Iň soň 35-38 diýip bilýän, iň soň görenimde şu wagt 157 manat diýip aýdylýar. 157 manat. 1000 manat bolmaly da. Öňkü köne puldan aýdylýan bolmaly. Adamlaryň aýlygy alanapdy, dollaryň hümmeti galýar, manada marzandy. Şunçası. Bir sarımsagyň bahasy 400 manat diýär ýa-da 1 milyon diýen ýerler hem bar ýaly. 1 milyon. Köne pulu täze pul garşdyrýarlar. 400 manat bolsa 80 manat bolýar da. 200 gram 80 manat diýip aýdylýar. Täze pul bilen 200 manat kilosy. Vay. Täze pullar. Täze puldan 80 manat diýilýär. Bilim şonuň ýalak bolmaly. Kakras koronavirusda sarımsak bilen soğanam köp gidýär. Şonuň nemesi bolmaly, täsiri bolmaly ýöne. Gynansak da şu Venezuela'nın ýagdaýy gelip ýetjek bize ýöne. Geçendir Venezuela ýene Türkmenistandan kän gowudur. Ýok, gowudur. O taýda näme bolsa da bir neme bar. Iqtisady proýektler işlenip taýarlanýandyr ýa. Türkmenistanda şu näme taýarlanýar, näme edilýär onlaryň habar berilenok. Olar bir tarap, halkdan bir tarap. Şonuň ýaly. Ýene watandaşlar bugünlükçe şu taýda boldy edeli. Bolýanda watandaşlar, sağ olun. Vatandaşlar, separagat eden. Sağ olun.
Hemmäňi wagyllar keminen Sağman yatıp durun. Ha, sağ oturun. Ben Yanda. Saparağı öçürme döydü. Bu lemenesi. Bu birden öçen